Salam dostlar we doganlar. Ine toýlar ülkesi Türkmenistanymyzda bu gün ýene-de bir döwletli ojakda ajaýyp toý toýlanýar. Kejebe toý mekanynda bu gün e, Gylyjowlaryň agzybir maşgalasyndan başlanyp, e, Öre agamyzyň, Sülgün gelnejemiziň döwletli ojagyndan başlanyp, e, Kejebe toý mekanynda dowam etjek Bagty gyzyň bagt toýuna gatnaşýarys biz häzir. Özem kimiň adyndan gatnaşýarys? Elbetde, Bagtyň Russiýa Federasiýasynyň Perm şäherinde ýokary okuwyny dowam edýän daýzasy, boýdaşy Humaýyň adyndan gatnaşýar. Häzir Humaýyň ýörite Russiýadan Perm şäherinden ýollan ajaýyp arzuwlaryny, şahyrana setirlerini, şeýle-de owadan gül çemenini we ýene-ýene ýadygärlik sowgatlaryny biz bu günki dabaraň sebäpkärine Bagty doganymyza gowşurýarys. Şol ajaýyp pursatlary eziz adamlar Jeýhun Production-yň hemme internet sahypalarynda siziň bilen paýlaşýarys. Jeýhun Production siziň ýakynlaryňyzyň şatlykly günlerini paýlaşmaga hemişe taýýar. Bizden uzaklaşmaň. Dowam edýäris owadan pursatlar bilen, ajaýyp arzuwlar bilen. Şeý, ýörite bagtym! Döneýin saňa. Saňa ýörite bir owadan gül çemen sowgatlary geldi. Elbetde kärdeşim Döwranjan şu pursatda kimiň adyndandygyny hem-ä aýdýar hemem gowşurmaklygy haýyşt edýär. Bagty bu günki gaýtalanmajak bagtly günüň bilen sizi Russiýa Federasiýasynyň Perm şäherindäki hem-ä daýzaň hemem syrdaş boýdaşyň Humaýyň adyndan tüýs ýürekden mähirli gutlaýas şu owadan pursatda. Humaýyň ajaýyp arzuwlaryna Jemal, Jeren, Nurana dagylaram goşulýarlar. Mähri şu gül saklap dursun ýekeje minut. Häzir Humaýyň ýörite şu günki bagt toýa niýetläp ýazan ajaýyp goşgy setirleri bar. Myhmanlar rugsat berseňiz okap berjek. Ýürek arzuwlarymy dilimde eläp, Alladan tükenmez bagtlar diläp, Ýoldaşyň bagtyna sen bolgun sebäp, Açyk göwün ýegen jigim Bagty jan, Bagt toýuň gutlaýaryn ýegen jan. Köňüliň dilegin ýatlaýyn menem, Oduň bilen girip, çyk külüň bilen, Bagtyňa nur goşsun dogan Aý, Günem, Baş egsin bagtyňa päk zemin, asman, Bagt toýuň gutlaýaryn ýegen jan. Agtygym diýip erkelän babaň ýok bu gün, Gyzym diýip söýen mamaň ýok bu gün, Bu gün şol ezizleri küýseýä göwün, Ruhlar bagtyňa şat bolar hökman, Bagt toýuň gutlaýaryn ýegen jan. Deňiz ýaly tolkunlansa bagtyňyz, Kem bolmaz söýgiňiz çeşmeden, çaýdan, Arzuwlarymy, sowgatlarymy kabul et, Hem syrdaşyň hemem daýzaň Humaýdan diýýär. Myhmanlar el çarpýasmy Humaýyň arzuwlary Bir üçin? el çarpaly myhman indi bir erkek oglan bolup durma özüm eltip beräýin. Gülä sen gowşur, pulam men gowşuraýyn. Pulam barmy hany? Koneşna. Ýörite 200 amerikan dollar diýe. Owadan gutlaglar, owadan dilegler. Iň owadan günde owadan durmuş arzuw edýän. Bagtyşkam, sen şuny ýaly owadan günlere mynasyp gyz. Bagtly boluň, bagtyýar boluň. Bagtly boluň, owadan ýaşaň. Indi geçeňok, surata düşýäň geçeňok. Humaýjan janyň sag bolsun. Humaýjan, Humaý boýuna Humaýa. Janyň sag bolsun. Owadan tans ýollary bilen toýumyzy Wepa Geldiýew gyzgalaňly Lego ýagdaýda dowam edýär. Dowam edýäs baş üstüne. Hemme myhmanlar çagyrýar. Şatlanýar, tans edýär. Wepa Geldiýew Bagtyň bagt toýunda joşgunly aýdymlar bilen. Jeýhun Production owadan pursatlary ýadygärlik Baland ýazgyda shoxda galdyrýar. qizil olma pishgan ekan Uzib olib qarasam qurt tushgan ekan Baland shoxda qizil olma pishgan ekan Uzib olib qarasam qurt tushgan ekan Man olmani yerga tvarsam ota soldi Tashlab ketar ekan meni nega oldi Man olmani yerga tvarsam o'yda soldi Tashlab ketar ekan meni nega oldi Qizil olma qizil olma pishgan ekan Bizni boshga shunday savdo tushgan ekan Baland shoxda qizil olma pishgan ekan Uzib olib qarasam qurt tushgan ekan Я подарил вам ландыши, ландыши от души Я подарил вам лилии Желтые, красные, синие Я подарил вам ромашки И Айгульке, и Наташке Я подарил вам все цветы Навсегда в сердце ты Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины. счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливым. Дарит ты женщина цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Soňky işte.